Kaka salamu aleyküm. Faga many ördüňizmi? Ördük äwel oglum. Kaka näme boldy? Oglum, ýaňy atlar görenip taşsyksam at ýatakda bir dukurdy bar eken. Iýinjalygym bolman, baryp görsem bedewlen biri. Kaka atlara näme boldy? Ölüyor galar. Yönet verdim hükman derman taparım köpekler. Bilen de kınçıma yaşlara katlaşırdı. Oglum, seninle beýdip wagt ýitirip oturma. Barda goňşy obadaky eýeberdi Seýsal gaýt. O buğurdan lukmançylyk edýän adam. Hökman bir maslahat berer. Gör beýdip oturma, wagt ýitirmäli. Gör balam, gör. Anwar ali. Ine şundan biraz qasak. Ine ne şundan biraz qatmaly. Ya hey, kitap diýmem şuňa diýäýsin. Urasam oglaýarly. Bilen beýle howsalaly görnýärli. Seyfa, salamu aleyküm. Wa aleykumussalam oglum. Kakam yürüyü tuğruttu. Atlan biri yaraman yatı. Näme bolýany bilip bilemizok. Yatan yerinen galp bilen o atmy. Siz göräýsiňiz gowy boljak. Wah oglum, ustagaň bedewi yaramaýan bolsa, ony hükman görerse oglum, hani sen bir sellem garaş. Häzir men şu donumy regini ataýyn. Häzir. Hani. Ýöre oglum. Uy, durhani. Kitap almasak bolmaz. Bir täkin kitap. Hükman gerek var. Ine ne boldy? Yürü oğlum. Getirin Seyit ağa bana vereyim. Vay, sağ ol oğlum. Alet etme oğlum. Hemmesi gülyalı var. Ya, göreyim onu. Yine de Seyit ağa. İrdenden ve her şey edip yatşı da canım oğlum. Kıssanma hani. Häzir göreli. Vah. Janawari. Al kaktıra. Kızık gelen ata su versen oğlum ayağını alabilmez. İçi bozular, soğuklar. Ine görýän terewini. Yapýan bir gada ýitdir. Belki otun arasında akbaş diýdimi, sıga diýdimi, bir yarama da tiýen bolaýmasa. Näme diýsen oğlum? Ýör häzir kakan ýanyna baraly. Şu ýerde maslahatlaşaýarys. Ýoksam olam al edip garaşyp oturun. Ýör oğlum. Eýebertjan, bir de hey umyt bamy. Wah, ilki bilen o janawary ayağa galdyrmaly. Ondan görýärsiň. Şu wagt, şu dağ dewtýän ýabany aç ýörünjeden bolaýsa, em mordula. Men onu janyma ýaman köpek tag üçin şoýorun jany hökman getirer. Oğlum, kıssany aljak galan bolmaz. Bilmen sana ilki bilen aç ýörünje barada adyjyk düşünje bereýin. Ine oğlum, hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyna aç ýörünje barada giňişleýin düşünje berilýär. Ine oğlum, şolatyň suraty. Seret, beýle kotlardan hakyt saýlanyp duranlar. Ota alyp gelenden soň oğlum, hökman menden habar tutkun. Galanam Allah varsa özüm alıp çıkardı. Hana oğlum, şunu bir surat al. Hani?
Erek dağım, kaka mama ala dediyanlar. Gel goýsaňa jaň edeli. Kaka salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Oňatmaýar daýlan. Şükür özüň nähili. Gogo, Hudaýa şükür. Köpetağ nähili. Ganimat. Köpetağım Lukmanyň eminden soň inni otyp başlady. Tawol kaka. Hoş habaryň üçin taňry ýalkaty. Oglum sen näetdiň? Teýsiň salgy beren ýerine sagaman bardyňmy? Owa kaka. Berekella. Megerem eýebertiýiň aýdan ýerleri, aýjyň jaň bitýän ýerler şu ýerleri bolsa gerek. Öyleme, gaýrat ede oglum. Bar kaka. Sagaman çegel oglum. Nesip bolsa. Gijan rahat bolsun. Erek dağım, köpek dağıma bir neme bär we kurapdyr. Nesip bolsa ertir, bolajak aýjyň jelterini bolýyn. Nädersin köpek dağım gaýtany berdi. Hazır ötmäge, şu jülgeden, şu giýjeden o pursat ýokdur. Dutaryňyň derurly bolar diýip kakym ýöne aýtmandyr. Yok, o men falçalay. Erek dağım jahan aýak talypdyr. Ýeti bedenden inni men dağa çykyp, otuň öldügüne çykaýyn. Ine şolotda.
Allah'can. Ata baba gün örtan yatyan nerlerin. Oy Allah'can. Peygamberler yorgudu olsunna. Batırcanın canı sağ olsunna. Men var suçayın. Köpet dağım, sen ayak basışını, yurup çapşın görümde, sen sağalanını duydum. Inni men vatan olluğuna arkayın edip biler. Nesip bolsa aylawlarda sen bilen ulu bayrak karalar. Hoş köpek dağım. Kaka men gittim. Oğlum hani bir ayak çek. Batırcan, hani gel beri. Gel yanıma geç otur oğlum. Kaka, Oğlum, atadan nesihat alan oğul, ket huda olur. Eneden nesihat alan gayr, keyvanı var deyiptir, ata vabalanma. Oğlum, önünde vatan qoğruğudur. Şonam avre bilen tamamlasan, ana onsan seni öyle işikledi vertegen var oğlum. Kaka. Garbugullukdaki borcumu yerine getirmekdäki höwetime hiç şüpheňiz bolmasyn. Nesip bolsa ýüzüňizi gyzartman kaka. Galannam harby kasam kabul edem daýdar. Berekella oğlum. Vatanı qorumak mukaddes borçdur oğlum. Düşündüm kaka. Bar oğlum, yolun hak bolsun, yollaşın hak bolsun. Sağ ol kaka. Mümkün mü? Elini öňüne ot. Barmaňy arasyna at. Gözüň yum. Atsay. Na. Anam gidip bilersin. Tamam. Salam. Mümkün mü? Salam. Geri verin. Qaydım? Maňa boynuň agramyň ölçegini alyp ber. Faz bilen atdan başga da dünýäde gözellik bar eken o. Geçeýin. Awa. Bağıslan, Ceren anlayını. Şemsat bayramından har vekil çağırıyor. Qaydım gidiversen, men özüm ýazaryn. Bolýa. Siz barlaqlardan geçmeňizde dowam ediveriň. Alın. Sağ olun. Sağ olun. Girin. Yollaşmaýar mümkinmi çağırıpsyňyz? Ogo çağırdım. Şemsat, gaýdym. Gulluk zerurluk sebäpli senin ne işini merkez saglyk öýüne dälle, merkeze harby hastahanada dowam etmeli bolsun. Bolýarmy gaýdym? Bolýa. Bolýa onna. Üstünlük emraň bolsun. Bar. Sağ olun, yollaşmaýar. Bolýa, sag bol. Çep gözüňe tut. Na. Uy.
kutlayan fezgulluğa ýazylyňyz. Yer ondan öwüdi Muradow. Oşunyň aýty görnüşine gulluk etsem diýen. Men desantçy bolasym gelýär. Oň ýany bolsa öwüdi Muradow bilseni. Ýürüýte maksat topary. Ýagny desantçylar harby bölümine urudýar. Erkin, Topar, yeňiş. Gönül, yeňişme şepe. Yollaşmaýar, ýaş esirler ýygyndysynyň topary nydama duruzully. Hatawet berýär topar sergerdiriň ornatary kapitan Amanow. salam yollaş eskerler. Salam yollaşmaýar. Erkin, Erkin. familyan, Hatarçı Annaýew. familyan, Hatarçı Annaýew. familyan, Hatarçı Berdiýew. Hatarçı Gullaýew. familyan, Hatarçı Mämedow. familyan, Hatarçy Aşyryw. familyan, Hatarçy Öwüd Muradow. Öwüd Muradow. Sen şu atyň aşyny. Hutçeyle yollaşmaýar. Ýöne desantçy bolmak, erlerin at seýislerini ala däller. Hutçeyle yollaşmaýar. Familyan, Hatarçı Begjanow. familyan, Hatarçy Jumaýew. şu suratçy esker diýerler senmi? Hutçeyle yollaşmaýar. Ýöne başga harby bölümde gulluk eden bolsaňa surat çekmek ansat düşerdi. Yollaşmaýar. Güdülmäňsiz dedim. Watan birdir, ýeki täkdir. Şonuň ýarym sen haýsykärdi bolsaň, watan goramak mukaddes borçdur. Sen maňa borjymy öwretjek bolýar. Hiç ýok. Başlaň yollaşmaýar. Men sizin soraňyza jogap berdim. Sene ana gul. Familyan, Hatarçı Recep Muradow. familyan, Hatarçı Gelliýew. esker gelliýär. Harby lybasy desantça münasip giyme başarmaly. Hutçeyle. Yollaş eskerler. Siz bugün harby gulluga geldiňiz. Watan goragna. Watan gorag bolsa mukaddes borçdur. Bu mukaddes borçy ýerine ýetirmek üçin erjel bolmaly, batyrgay bolmaly, mydam taýýar bolmaly. Biz nesip bolsa şeýle eskerlerem ýetişdireriz. Ata watanymyz her birimiz üçin ezizdir, mehribandyr, mukaddesdir. Bede wady bilen öňe barýan garaşsyz bitarap Türkmenistana gulluk etmek farz işdir, mukaddes borçdur. Bu sözler bilen serkerde başymyzyň sözleridir. Bu sözlere münasip gulluk etmek bilen gönnen gönü borcumuzdur. Şonuň üçin şu günden şeýleksiz raýat durmuşyňyzdaky enlikleri ýatdan çykarýansyňyz. Şu günden şeýleksiz çap suwaram däl, seýsem däl, surat keşem däl. Siz batyrgy desantçy bolmalysyňyz. Düşlüklümi? Hutçeyle. Eşdemek. Hutçeyle. Mehriban ýylyşlar. Bugün esker durmuşynyň iň bir tolgundyryjy günlerining biri. Ýagny bugün ýurdumyzyň ýaragly işleriniň ähliýerlerini ýaş eskerler harby kasam kabul edýärler. Bizim watan goragçylarynyň durmuşyndan taýýarlanýan Merdana nesiller atly gepleşigimizi harby bölümlerden dawraly kasam kabul edilýän pursatlar bilen dowam edýäris. Yeter Öwüd Muradow, men har kasam kabul etmäge gel, bar. Yoldaş kapitan, etkere Öwüd Muradow harby kasam kabul etmäge geldim. Keýwany hani gel hani?
Oğlum görkediýärler. Men garaşsız bir tarap Türkmenistanyň raýaty Öwelmuratov Batyr Oradowyç. Mehriban halkymyza we Türkmenistan watanymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýargylyk güýçläriniň belen terkerde başlygyna we paly boljokdugyna dabaraly kasam edýärin. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdirmi? Harby düzgün nizamlaryň talaplaryny, terkerdelerin we başlyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borjy münasip berja etjekdigime, Türkmenistanyň azatlygyny, garaşdallygyny we konstitusiýon guruluşyny, mehriban halkymyzy we eziz watanymyzy mertlerçe gorajokdygyma kasam edýär. Berekella oğlum. Senden tamada şeyledir. Anha keyvani, oğluma ma gördü. Avrey bilen kulluk etsin. Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň prezidentini, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna kulluk edýär. Allah şefgerler, sizi harby kadam kabul etmeňiz bilen gutlaýan. Erkin! Yallah şefgerler, siz bugün garaşsız baky bir tarap Türkmenistan watanymyzyň watan goragçylar diýip eskerlige kabul edildiňiz. Biz harby gullugymyzda Türkmenistanyň hormatly prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň belen terkerde başlygy Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedowyň watan goragy, watan goragçylar hakynda gaýdanlaryny özümize yerelge edinmelidir. Şeýle hem hormatly arkadaşymyzyň döwlet guşaramanyny Türkmenler dünýä halklarynyň aňyna mertligiň, wepalygyň, halallygyň, mihmantöýerligiň nemune hökmüne galypdyr. Adama watany goramakdan mukaddes zat ýokdur. Türkmeniň beýik ogullary watan gorap, ölmez gitmez bakylyk kazanandyrlar diýen kanatly sözleri bize nusxa bolmalydyr. Oradağı salamu aleyküm. Wa aleykümselam Enverjan. Kakan dağım gowmy? Gow oradağı. Oradağı uğur nira. Uğur oğlum şu eýeberdi seyflere baryp geljek. Şeýlemi? Menime halipany görmediňmi pesawat bolly bolmasa men akidaýyn. Hay şeý seňe gow bolajak oğlum. Ine otlara inni tüýs tagyna gelipdir. Häzir men şu kitap bilen bir deňeşdirip göreyim. Hormatly prezidentimiň kitabyna hemmesi anyk ýazılan ahry. Hani? Ine tapdym. Hani? Edil kitapda ýaly. Seytağı? Oho, usta. Hay tügeleme gel hani. Otur. Özüm bar yani. Gelin. Seytağı, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Sağ gurgunlukmy? Hudaýa şükür sağ gurgunlukdyr. Salamu aleyküm. Enverjan sağlykly oglum. Hani oturun. Men size bir käse çay bereyim. Sağ ol Seytağı. Eýerdagy, bilýäňizde Batyrjana Karbugluguna gitdi. Ýadyňyza düşýän bolsa köpetdağ entek taýçanakka saýlap seçip alyp beripdiňiz. Yaramadyk döwri aýak üstüne galdyranam özüňiz. Inni Batyrjan gullukda wagty şunu bir seýslap berýäňiz diýär. Şu haýyş bilenim seň ýanyňa geldim mene. Usta. Anam üçin sağ ol. Men Batyryň bedew üçin elimden geleni ederim. Halipa, gaýyk etme. Şu liste menem hökman kömekleşerin. Elmi damy ýaňyzda bol. Enverjan sağ ol oglum. Atta sapada wadyr, wepada wadyr. Dogry aýdýaň Seytağı. Usta, sen gatar kıymol. Haçan getirsen getiriver köpet dağı. Batyrjan gullukdan elinçe elimde var nederin. Nesip bolsa
atıp gül yarsı itlerdi. Ana, Enver canım kömökleşik diye. Ana menem şu kitap boyunca derman otları sayhallap koyşun. Onda näme Seyit ağa? Ruhsat berseňiz bize ýörecek. Bolursa bolar. Oturup bir kese çay içten Allah bereket versin. Bizini turoli. Halipa, onun hem oradağanı öýüne gidip geleyin, on soň hukman ýanyňda gelerin. Bolar oğlum, bolar. Ussany ertik gel. Sağ ol, taňyr ýalkasyn. Başlı! Batır, bir min deýlensene Batır. Mundan artyk ýagdaýym ýok, Batır. Ýa dedim men. Beýle de bir ılgatmak gomy. Ýör dostum, mert bol. Biz ham çadyny munafiq bolmaly. Ýör, turgany. Tur bol. Ýör. Assalamu alaikum, mehriban kakam we ejem. Ağalarım, yeňelerim hemde jigilerim. Tagurgun oturýarsyňyzmy? Maşgalamyň göz guwanjy köpek dağın ýagdaýy gowmy? Kaka, onuň tüýs şuwa feýsini ýetirmeli wagtyda. Eberdi halipa masa salsaňyz ýerlikli bolardy. Özüm arada aýtsam, bizim eskeri yollaşlarımız bilen bir dogon ýaly bolup gulluk edýäris. Harby gullugymyzyň häzirki döwri jogapkärçiligi, erjilligi talap edýän feýnyk döwri. Häzirki wagtda biz ýaş eskerlere ýygyderli, harby turgulleşikler geçirmeklik bilen çäklenilmän, nazara gullarym dowamly geçirilýär. Tämiz okuw otaglaryna geçirilýän nazara gullarda hormatly prezidentimiň Döwlet Guşy romanyndan watan goru hakyna paýhatly düşünjeleri öwredilýär. Ol mukaddes düşünjeler bize nusgulyk mektep bolup durýar. Şunlyk bilen hatymy ýazyp gutarýan. Jiglemede salam aýdyň. Batır. Bizim serkerdämiziň bolşy dagy näýley? Meňe göwnüme ýaranok. Yarasyna gurt düşen ýaly. Arslan, sen dogry düşün. Serkerdäň boyuna ul jogapkärçilik düşýär. Täze harby gulluk bilen eskerler terbiýelemek, olary agly bir saklamak, olardan defensçy ýetişdirmek, ýeňil ýel paýyşdäl ahyryn. Olum bizden edermen, dogumly, Batır esker ýasamak isleýär. Hay bilmedim de bolsa gen. Sen tukatlanma. Hormatly arkadaşymyzyň Döwlet Guşy romanyna adama watan goramakdan mukaddesat ýokdur diýip aýdylýar. Bize şol mukaddeslik inanyldy. Ýollaşmaýaram, topordan garaşylýan şol onamy ödeme üçin jan jedel bolup goklaşýar. Gel gowfy talla. Topar, turun! Eğilip tadağına durun! 1, 2, 3, 4, Gören hayır kırıkını gelmez 5, 6, 7, 8, 9, Olama, topar, yakın!
Meňe mundan artyk güýjüm ýok. Çydamam. Topar! Durup! Bir! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 7! Gören sayı hareket eden yok mu? Aklı doğru hareket etmeli. Anlayan! İnsan siyahlarından derdir. Oradan! Topar! Yakın! Topar! Durup! Bir! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 7! 9! On! Önerin! Erkin! Yollaş ditançılar, bugün yolbaşlar tarafından saylanan eskerer bolup, sizi bugün yerüte makfatlı vazifeni yerine getirmek için yığınadık. Bugün sizin beden tayarlığınızı bağırlamak için sırımlı maskları yerine getirirsiniz. Siz kim? Ditançı! Eştemek! Ditançı! Ditança hakiki münasipliğinizi bağırlamak maksadı bilen sırımlı vazifeni yerine getirirsiniz. Düşüklü mü? Kutselim! Batır, yarağı yutup boynumu tutup bana. Ayağa çolaş geç yana. Bilemettin golü. Menem kömege daýdam bakan. Ýaragyny ýitirmede bolýar. Artam gayrat et. Gayrat et. İle. Yağdayla kovmu. Erik! Erik! Atla. Hani merdan kömöt. Çık çık. Aslan! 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 Yarağım. Ine yarağım. Topar, yüzünüz bana iki katara düzülün. Topar, dengleşin. Gönelin. Esker Öğülmuradov, Ullayev, Yelliyev, Nizamdan çık. Näme üçin ılgawdan giyecek aldınız? Su päsgel çiňden geçmän käňiz näme üçin üstüňiz öl? Yollaşmaýar. Ýaňy ılgaw wagty yaragmy suwa gaçyrdym. Yaragmy aljak bolan wagtym Esker Öwedmuradov bilen Gullayev meni halas etdi. Şeýlemi, olar ýaly bolsa ýerleriňizde ädimläp ýöre. Topar, birimiz hemmemiz üçin, hemmemiz birimiz üçin. Su päsgel çiňden geçmek üçin şepeğinin öňü ılgap başla. Ilga. Yadamang. Devam ediyes. Kalma.
şafak batanna seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Gökte şafak batanna seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Cepa bormim çada Keşfin gülle gunçada Gönlüm tekelin zata Seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Gönlüm tekelin zata Seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Dur, kim gelýär? Özüňki. Laçın. Berewet. Gelin, kabul ettim. Çıkmış yoluna ömrüm, çıkmış yoluna. Oturun yiğitler. Devam ediverin. Yollar hey ömrüm ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm, çıkmış yoluna ömrüm. Bölümçe, tevaşa. Birinci oda çıkartaya. İkinci oda çıkartaya. Üçüncü oda çıkartaya. Dördüncü oda çıkartaya. Beşinci oda çıkartaya. Altıncı oda çıkartaya. Yedinci oda çıkartaya. Odaç. Bana sniper yarını getirin. Eskeri Ulmuradov. Dinleyen yoldaş mayor. Şu yarada da nişan atıp gör. Bor yoldaş mayor. Emel nişan dikin. Haberdar ol, esker geldi. Ulmuradov, yetiş. Arslan! Arslan'ı gördü mü? Haçan görsen özünden orman yörünür. Sizem yanlış bilerdiňiz. En tokulluk öňümizde. Sizem bir ýerde ýalňyşdyňyz, men bu ýagda ýatladarym size. Besedin gurruňy. Arslan, neýil injaniýerliň arty oňşaýamy? Ýa entegem arty barmy? Ay ýokla ganimet. Bejergilen täsirleri ýetip başladymy kadiýan.
Yöne bize netibedenden tidirek sagalyp harby ölme armak gerek. Yakyn ullerde howada paraşutdan bökmek turguluşu geçirli. Her zat etmeni şondan gijag almalyal. Hey, basymrak bir turguluşu var başlaýsak. Salam yollaş etkerler. Salam, salam. Salam. Yok, yatverin. Men seni birinjaga etjek bolmadym. Men ýöne erterlik naharyndan soň dermadlar içmekliňizde ýatlatmagy geldim. Dermany suw bilen içbermellämi? Howla. Batyr. Yankı gyda Lukman geymi gowy gelşipdir. Idil özi. Men tanadym ka. Hayran galaýmaly. Görüşür söýdüm okdum. Alslan Semsat. Men tanjym almaly wagtym sagat näçedeki? Şu wagt tanjymyň wagty der. Häzir derman içmeli. Ine, şu dermanlar häzir içersin. Bolýar. Ya ödüm tanadaýdym ka. Tanadym ka. Arslan, sen ýanky şepaly ýosun tanaýanmy? Ýok, tanamak. Tanamak näme gerek dostum? Onuň adyny nerden bilýän? Ýüzlenende öňden tanaýan ýaly ýüzlendiň. Men onu tanasamam ýüzlenmäge utanardym. Ya ey, dost, men şu turgönlükde alzıranma seyretme. Dilegedek gelse bara. Yoksa da, sen onu nereden tanıyan? Ay yokla gepin geçini uraýdaýdym. Ağa şu günler Şemşada bir zatlar avolyan. Howoloy, näme bolýaka? Bilmedim de. Şemşat, şu günler sana bir zat avolya, iş bilen küýün ýok. Leyla, görýän woli etkeri ýitleň biri Şemşadyň ýüregine awlana miňdeýä. Şeýlim, bolýar agyrlar. İşiňiz bilen mol berseňizle. Şemşat, 518-de hassa sana garaşýa. Fanjym etmeli. Gülüözünü bahş edenine belivili kahka kurar gülüşkü diye. Vag paranyak solup saralan yüzülür. Açılyar gün sayın yar gülüm deyip. Men körp oglum, sen sagaman watan goraňy ýerine ýetirip ýörmüň. Bilim hemmämiz sag urgunluk. Köpet dağım eýeberdi seýtin gözegçiligine. Oglum, ejen kimide oglumyz harbygullygyny deýinip geldigi, destini körpe balamyzam öýöreli, öýli işgledilip döwletli maslahat etdik. Elbetde, çağaňy öýli işgledip öýermek bir gowzat. Oňa münasip töwer ýar tapmak welin kıyın zat. Şoň üçin oglum, mene kän pikirlendim. Ýöne şol etrap merkezinde ýaşaýan gullukdoşum bayramyňa ýetişen menikilje gyýylar ba welin görmeliler. Batyr, näme eýgilikmi? Ýüzüň gözüň üýtgedili. Ya köpet daga bir zat bolaýdymy? Ýokla agdyňdan haýraç. Ay näme bileýin. Şu gulluga geleliň bäri bar aladan köpet daga bolansoň birden ýüzüň gözüň boz ýazy boldy welin düşünmedim. Özüňem aýdan okda dost. Ey Arslanjan, öýdäkler eýem toýun pikirini etip başapdyrlar. Şeýlemi? Begen nä onu? Ýene maňamy? Ýok, bu gedeklikçe side der. Side sanjym etmeli. Özü dil ýaraýmaly. Näme üçin görsem, dilim tutulaýak.
Oğlum, ejem bolsa kakasy, sen howlukmy? Entek oğlumyza bir geňeşip göreli. Birden göwnmeren gyzy bar bolaýmasyn nedi? Oğlum, eger şeýle bolsa, bize hökman duýdurgun. Biz bir kyn ýagdaýa düşäýmäli. Biziň maksadymyz seni bagtly etmek. Ha, Keýwany, şuna oňordum. Hany bir käse çaý içeli. Kakasy, oğlundan hatama gelmedi. Näetdiň aýt walla Keýwany? Oğluňy harbogullygy berdiňmi ýa çağılar wagyna? Onuň ama dogry. Tagaman gulluk edip ýörenürde. Netip bolsa gullugyny tamam eder gelerde. Onsoň bar aladysy ejeme hat ýadaýynyp durmak däldir. Ene ýüregide balamyň hatyny her gün okasym gelýär. Gel ol çaý içeli. Tagaman gulluk edip ýören bolsa bolýarlar. Dostsan, tensiz ýüregim ägser. Bu diliň bilen seni ýüreg çyga meňden ok. Hanonly dostum, hop, başla dost, ýadymdan çykypdyr. Ýok, ziýan ýok. Sag bol Batyr. Sag bol. Oglanlara salam. Menem sähelçe wagtdan barar. Saňa ýokman garaşýar. Saga maň gutulyp gelmeň arzu edýär. Ma kapitan aman garaşyp duran raşakdy. Sag bol, saga maň gutul. Sag bol. Başlaň, Şemşady görmedin mi? Ýok, görmedim. Salam, başlaň, siziň adyňyz näme? Maysa. Maysa, sizden bir haşym bar. Aýdy beriň diňleýän. Şuny Şemşady gowuşuraýyn da. Düşünmedim. Bugün öýdi ýok ekenne. He, aşyk ýigdiň köňül arzuwymy? Howa. Bolýan. Ýöne. Bu hat Şemşadyň nähil kabul etjegi belli däl. Wah, bu zatlar netibi işidir. Ýöneme sizden netijen bilmek üçin näde pawarlaşyp biler? Eskerýär. Biz tehnologiýaň ösen nöwründe ýaşaýas. Isle jaňlaş. Isleseň SMS ýa-da internet bilen habarlaş. Wah, o zatlar meň özüm hem bilýän. Ýöne siz habarlaşmak üçin telefon belgiňizi beräň-de. Häzir. Köp sag bolun. Yar gülüm deyip sayrasa bilbil. Gülleriň ýyzy kalbyňa dolar. Bir gülüň ışgyna açylsa köňül, ýüregim senne diýip hoşlanar. Salam, owum gaýrla. Men enne gitmeli. Yine görüşersip umid edýär. Nefip bolsa, bil görüşeriz. Bar anne. Bolýar. Hoş gal. Görüşeriz. Eýdi vatandaşlar, hormatly ýaşurlar, gadyrly mehmanlar. Garaşly vatanymyzyň esasy kanunyny bellenşi ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamlar. Bir tarap vatanymyzyň her bir raýatyna asuda, awadan we boleýin durmuşda ýaşamak üçin ähli şertlerine döretmek bizim esasy maksadymyzdır. Bir kara döwletimizin bagtýalyk döwri her bir Türkmenistanyň awadan we bagtýa durmuşda ýaşamagyň görewidir. Hormatly adamlar, hormatly ýaşlar, mehriban halkymyzyň awadan we bagtýa durmuşda ýaşamagyny gönükdirilen başgarymyz döwlet adam üçindir.
Yaşasın ediz vatanımız Türkmenistan. Yaşasın baki sarsmaz Türkmen devleti. Yaşasın berkarar devletimizin bahtiyarlık devri. Yaşasın garaşsız, baki bir taraf Türkmenistan. Adamlardan yollar mı yağtı? Kederlerin ruhunun milletin bahtı. Koruyak vatanı azı bir halkı. Ehtimiz vefamız, ehtimiz vefamız, ehtimiz vefamız, erkemiz vatan. Bir vatan eskeri, bir vatan. Vatanın kerdavan yerin Delir terkirde başa mıdan vefalı Doğru yak vatanı, doğru yak vatanı, doğru yak vatanı düşür gelin Bir vatan eskeri, bir vatan misli Doğru yak vatanı Yollaş eskerler. Siz Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti, Türkmenistan'ın yaraglı işlerinin belen terkerde baştı, Koşun generalı Kurbanqulu Berdimuhammedov'un bizim ata vatanımız her birimiz için edizdir, mehrivandır, mukaddestir diyen kanatlı sözlerini yörelge edinip 6 ayın devamına yörite maksatlı toparda oku turvenleşini üstünlükleştiniz. Detantçı bolmağın düzgünlerini doğru öğrendiniz. Neticede siz doğru tayarlıklı detantçı boldunuz. Şu üstünlükler bilen sizi tüy türekten kutlayan. Yollaş eskerler, siz öz isteğiniz boyunca yerite maksatlı topara, detantçılığa kabul edildiniz. Oku türvenleşinin tamamlanması sebepli size şeyle mümkünçülükler ediliyor. Şundan şeyler, her kim öz isteğine göre harbi kulluğunun kalan bölümünü detantçılıkta ya da olmasa yaraglı bu işlerin beyleki koşun görünüşlerine kulluklarını devam ettirip biliyor. Sizin aranızda fikrini ködenmez mi? Eğer de bağır olsa bir adımın açık. Görünüşü Ali, fikrini köden yok. Yollaş eskerler, ata avalanmaz,
at adı bilen, yigit o adı bilen tanalar deyipdirler. Biz şugun yine de bir gedek, kararsız bir taraf vatanmıda olan söygüyüngüzü, ıhlatыңızı, kaygırmacaklığınızı suud ettiniz. Biz size üstünlük arzu ediyen. 6 ay okuturgönne şun utarmağınız bilen kutlayan. Salam. Ertirki bolcak oyun üçün 30 adam petek bereyim. Salam, bağışlan. Yancı şu yerden Kızıl Koynaklı aktrisamız geç gitti mi? Geçti. Beylak gitti. Gayrat edip, iğdinden yetinde şunu kovuşturup bereyim de. Yoloş kaptan ruhsat berden eltip bereyin. Eltip bilersin. Getirin. Sağ olun. Bağışlan. Bir minut mümkün mü? Salam. Salam. Qoğum ýagdaýlaňyz. Gowy. Bağışlan, siz şu teatrda işleýäňizmi? Owa. Neme? Şunu vermelim de men size. Bu näme? Uy, bağışlan. Aýtmak ýadyndan çykypdyr. Ýa siz gaýdaňyzda ýyzyňyzdan kärdesiňiz çykdy. Şu piýesany alyrypdyňyz siz aňyrda. Şunu size vermäge haýyş etdi. Sağ olun. Oyun görjek bolýaňyzmy? Hawa, bizim teatrda ertirki boljak sahna petek almaga geldik. Ertirki sahna? Hut şeýle. Ertirki sahnada menem çykyş edýänni. Şeýlemi? Oň ýaly bolsa, nesip bolsa ertirki sahnaňyza ulu höwes bilen tomaşa eder. Ýogsa da siziň adyňyz näme? Gülşat. Men Merdan, tanşanymyza örenşat. Esker Gullayev. Men. Gowşuran olsaň göräýeli. Bolýa, sag bolun. Sag olun. Bir görseň Alukpan, bir görseň artist. Mene düşünmedim. Öňüm bir şahir, söýgü diýilýän zat gözden maşlaýa diýipdir. Men göremok. Şoň üçinem men söýgüm ýürekden maşlaýa. Men sen ýüregiňi gördüm derkar. Sen ýüregiň gowy. Maňa şo ýeterlik. Selvi. Yoloş kapitan yüzlenmäge ruhsat edin. Esker Gullayev, ýadynda. Sen wagtlaryň ruhsatyň ertir ýerdene çelindir. Ertir ýerden har bir bölüm çäni görşäs. Düşnükmi? Hut şeýle. Yoloş kapitan gitmäge ruhsat edin. Gidip bilersin. Hani geçiň düdürüm. Ýör. Gülşat. Salam. Salam. Gülşat, siz gatyga oýnadyňyz. Sağ olun Merdan. Beren gül çemelleriniz üçin sağ olun. Gülşat, mümkin bolsa sizi öýüňize ugradaýyn. Bolýaýarym.
Yoldaş polkovnik, Esker Öwel Muradov. Erkin, han otur oğlum. Esker, men sen gullukta qadan yani üstünlüklerinden habarly. Oğlum, sen bizim bölümümüzde görýän, görüllü eskerleň biri. Men yol başçylyk edýän bölümde şeýli eskerleň barlygyna guwanýan. Berekella. Ýöne sen bir aladaňa bar. Sen maňa ağaň, kakyň ýaly syryň aýdyp bilersiň. Yoldaş polkovnik, men gulluğa gaýtmadan öň bir gyza aşyk boldum. Owa? O gyz maňa seredenne, men o gyzyň gözlerinde mehr, söýgü duýdum. Biziň ikinji duşugymyz harp hastahanasynda bolupdy. Men ardy o ämsini öýdüp, biziň söýgüýimiz has güýjän öýdüp pikir edipdir. Ýöne men ýalňyşdym. Ýalňyşyp durýan Yoldaş polkovnik. Soňky sapar görümde ol maňa hatda seretmedi. Oğlum, ähli kıyınçılıkları yeňip geçmeyi başarmaly. Belki araňyzda bir düşünşmezlik bolandyr. Egerde şoňy sen netibeňe ýadlan bolsa, barur bir-biriňizi gowşarsyňyz. Häzir welin bar aladan diňe gulluk bolmaly. Häzirlikçe mertlik mektebini ýöret. Sen watan öňünde beren kasamga borçlu bolmaly. Netip bolsa, gulluk borçyň tamamlap baraňdan soň, ýazgyt bolsa, sen oňa duşarsyň. Seninim ruhdan düşme. Hanenni gulluňa var. Gitmäge ruhsat ediň Yoldaş polkovnik. Ruhsatdyr. Ömrümde hiç vakit dönmedim senden. Ömrüme yüzünü sever yar menin. Mehriban kakam we ejem. Men üçin siziň begenmeňiz iň gymmatly zat. Men siziň bir hatyňyzy jogapsy goýdum. Men şu güne çenli dutarym bilen bedewimden başga gowun berip söýenim ýok. Şo sebäpli meni öýle işgletmek üçin siz kimi saýlasaňyz, menem şol saýlar. Oy kakam şol gulluk doşunyň gyzyny biziň maşgalamyza laýyk görýän bolsa, şoň diýeni bolsun. Menem sagaman gullugum berja etip ýör. Size de jan saglyk arzu edýär. Oy, kakatna bir boşlaýyn. Yoldaş eskerler, hemmemiziň bilişimiz ýaly, garaşsyz bakywy tarap ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen bedewini ulgadyr goýdýar. Ýörüte her ýyl bedew bayramçylygy bellenip geçilýär. Bu bayramçylyk ýeketäk biziň ýurdumyzda bellenip geçilýär. Bedewler barada aýtsak, ýaş bedew haşanna bir ýarym ýaşanna ýuwuşlyk bilen minişöwür edilýär. Bu iş elbetde bir wada aňsap düşmeýär. Sebäbi ýaş bedew sarç bolýar. Ýöne ustat bolsaň, bedew näçe sarç bolsa da, şonça da minişe çalt uýgunlaşýar. Yoldaş mayor. Ýülden ruhsat ediň. Ýüzden esker? Eger mümkin bolsa, şo bedew minişe öwretläge men finanşaýyn. Aslında sen at minmekten aşın çıkan. Sen seyret, at minmek aş oynan yana derler. Hot şeyle Yoldaş mayor. Ondan näme Yoldaş mayor? Siz öz eskeriňizi at minmege ruhsat edýäňizmi? Eger şeýle höwet edýän bolsa, senan şaýtyn. Ýörüň onda. Bedewatym, sen uçorgan atymsyň, sırdaşymsyň, dostumsyň. Saňa at diýmen, gardaş diýerin. Çünki ýigdiň ýollaşy ýurgatdyr. Yoldaş mayor, atı goşgo hep berýärmi?
Gulluk elmäge çağırılan erte gaýdyp ene kowal işläp durýanmy? Sakawyň soňuna seret. Yollaşmayor. Etker Ögözmuradov kulluğunu atçılık toporunu devam ettirdi qovulardı. Etker Ögözmuradov kulluğunu yürüytü maqsatlı topordu devam etdi. Girin. Yoldaş polkovnik Mayor Yarcanov sizin buyruğunuz boyunca geldim. Ha, yoldaş mayor, gel hani. Sağlığınız isteyen yoldaş polkovnik. Geçin. Yeri, etkerlen oku beyleki türvenişklere yetişiklerini çık. Örengo yoldaş polkovnik. Yaş eskerlerimiz tüveşşen ve oku mailnameler doğru ödüstürüyorlar. Bol bilye. Ondan bir etkerlenmedin içinde tapavutlanyanlar var mı? Hut şeyle yoldaş polkovnik. Esasanım Esker Gullayev ve Esker Ögözmuradov şu neçeli berlen yumuşları doğru ve doğru yerine getirmeyi başardılar. Ögözmuradov şol at bilen gıdıklanyan eskermede değerler. Hut şeyle yoldaş polkovnik. Ediledi. Hani şu gat bilen bir tanış bol? Tanıştım yoldaş polkovnik. Yeri? Yoldaş polkovnik. Yaş eskerleri baştan terbiyelep, soňra çelli gulluk ettirsen ýaşda. O diýenin dogry yoldaş mayor. Ýöne buyruk bolýarda. Hut şeýle yoldaş polkovnik. Ýöne yoldaş mayor. Etker Ögözmuradov bizden gitmäkä. On ata bolan höwwetin barlak görmeli. Bor yoldaş polkovnik. Ona näme ruhsat berseňiz, ýörüýte maksatly topormyda howsalaglan edip, raýatlar we türkmen bedewini halaf ediş türgelleşigini meýleşdiräýeli. Bol bilýä. Ýöne şol geçirilýän türgenleşiginden hiç bir etker habarly bolmalylar. Ýara bolmalylar. Raýatlara da ata da hiç deper yetmezden geçirmelidir. Düşünüklü mü? Düşünüklü yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor. Yoldaş mayor. Men yoldaş polkovnik. Şo taýda atyň barlygyndan Ögözmuradov habarly bolmalylar. Hut şeýle yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor. Yoldaş eskerler, Antolçularımızın maglumatlarına göre, Mürçovasynyň gün ortasynda zamullar tarapyndan näweli sebeplere göre iki san raýatymyz ýehir alınýar. Bizim öňümizde goýulan töweşşen wezipe, olardan raýatlarymyzy tenşketsiz almak, zamullara hüjüm ediş işlerini geçirmek. Bu maksat bilen bölümçeler gözlerinin üstüne düşen wezipeň dogry we dogry ýerine ýetirmelidir.
Gönülüň. Yoluşmaýar. Sizin görkezmäňiz boýunça watanymyzyň milli buýsonjy bolan, bedewatymyzy we raýatlarymyzy şiketsiz haýynlardan halas edildi. Hasabat berýär Esker Öwelmuradow. Erkin. Berekella eskerler. Siz howsala hereketlerini ören şowul tamamladyňyz. Topar, durun. Deňleşeň. Göneliň. Deňleşme orta. Yoldaş polkovnik, Yörüte Maksat Topar tarapından mürçe okuw türgölleşigi üstünlükli tamamlandy. Okuw türgölleşigini aýratyn tapawutlanlar, eskerler Öwelmuradow we Ullaýew. Hasabat berýär mayor Yarjanow. Erkin. Yoldaş mayor. Tina gowaşdymy? Kutçeli yoldaş polkovnik. Sağa. Topar deňleşiň. Göneliň. Okuw türgölleşigini tapşyryk üstünlükli ýerine ýetirip, özlerini aýratyn görkezenlikleri üçin Esker Öwelmuradow we Edgar Ullaýew nobatda harby çynyny ödürlemeli. Hani ýigitler, okuw türgölleşigine tagaman gelen moldaňyz. Hani ýanragma gelin. Yer eskerler okuw türgölleşigi kıyılrak düşdümi? Hiç. Berekella oğlanlar, berekella. Üstünlüğünüz bilen mutlayan. Yoluş polkovnik. Mayor Yarjanow 20 kilometr deyip 30 kilometr ılga diýät diýmeseňä erbeden bolmady. Şeýlemi? Esker Öwelmuradow onu geň görme. Sebäbi Mayor Yarjanow men elimdeki özüni 30 deyip 50 kilometr ılga dipdim men. Bekbelläň. Watan muqaddesdir ýigitler. Ata watany öz gözüňiziň görejäl edip gorap saklamalydyr. Ine şuň şo muqaddes borç siziň paýyňyza düşýär. Yoldaş eskerler. Esker Öwelmuradow wagtlaýynça atçylyk toparyna geçirýär. Çünki Esker Öwelmuradow o ýerde deru. Ol bedewi jan teni bilen söýýär. Esker nira gereklense şo ýerge gitmeli. Kutçeli yoldaş polkovnik. Sag bolun. Yoldaş eskerler. Hemmäňize ýene bir hoş habarym bar. Sizi ertir akşamara Serkerdeler öýüne davaraly aýdym taýly kanterde çagyrýar. Gyýdlar, bugün men nowaçy. Sagamany işlemme diýip öýe bir barsan. Agy, nowaçy diýende bir zat ýadyma düşdi. Agy Leyla. Hey siňeliňe Batyr atly bir oglan Maýsa diýip jaň etdimi? Adyny aýtdymy, aýtmadym ýadyma düşeni. Salam aýtdy we bir oglana jaň etdi. Menem Maýsaň telefon belgisini ýalňyş düşdüm diýip goýdum. Wahy, beýtmeli kininde. Uy, agy towy. Tanamayan oglanym bilen telefony gurlaşyp oturmarna. He, aşyk ýigit hakyky perwany bolupdyr da. Gyýlar, kim barada gurrun edýäňiz maňa da bir düşündirey. Aýlagly gurrunlaryňyz halis işdämi kesidi. Ana şu gyýda bir zat diýjek bolýar, menem etsen ýa düşünüp bilemek şuwa. Way bolýala gyýdlar häzir düşünürjek. O biziň bölümimizde 2 sany eskerit ýatda. Bire Batyr, birem Arslan. Ana şol Batyr da men diýenim. Agy, çaga ertek aýdyp durýan süýje edip durmada aýtsana çaltyrak. Batyr menden telefon belgimi sorady. Beren söýüň hatynyň jogabyny bilmek üçin. He, saňa söýüň hatyny berdimi? Ýok. Onu nem üçin maňa jaň etmeli? Wah Leyla, häzir düşündireýin. Men degişmek üçin Mejnun ýigdiň birazajyk üstünden gülmek üçin öz telefon belgimi däli, sen belgiň beräýdim da. Biz sen degişgenliňi bilýäs. Ýöne ol oglany beýdip götemellälikin. Bu hereketiň durmuşda birden çözüp bolmajak düňe gürleýmesin. Agy, Maýsa, indi bir men telefon belgimi hiç kime beräými? Bolýala gyýdlar alad etme. Söýýän ýigit seni nirde bolsam gözläp tapar. Gyýdlar, biler bolsaňyz, ertir merkez serkerdeler öýüne dabara bolýar. He, howa, bizem çagyrlyk aşaňa. Howa çagyrlyk, sen nerden bilýäňiz? Ay, menem eşdäýdim de. Borly gyýdlar, gowy naharmy diýeliňle.
degişgendiň. Agay. Onu ýeme sana deredi. Aşyk olaýdym. Aşıkların köpegi. Şeyler. Yoldaş etkerler. Etker Owad Muradov şu günden şeýlek. Biziň atly gullugymyzda harby gullugyny dowam etdirer. Etker Owad Muradov bilen siz odalam gaýybana tanışdyňyz. Şu günden şeýlek. Etker bilen dostlaşyp dogan ýaly agzybirligi saklap gulluk etmeli. Düşnüklimi? Hoşçakalın. Oho, Seysağı. Ha, usta, salam aleyküm. Wa aleyküm esselam. Ya dayla Ýagşydyr. Siňdaşym gurgun Şükür, şükür, ýagşydyr. Ay tüwelem. Sagaman oturma. Ha, şükür oturun. Ay bolýa. Batyrjan hat ýerdi ýa-ni. Hat ýa. Her hatynda da seni soraýa. Ya. Seysağı. Batyrjan köpet dağın torapdy. Hemmäňde köp salam aýdýa. Ay bolýa. Ine ustaga. Şu jylowy getirdim, bir seredip berseň. Bor. Ay, jylow ömür bakana. Men bir işlice geldim. Eýilikmi? Ya köpet dağı bir zat bolaydymy? Yok. Köpet dağı Hudaýa şükür gül ýaly. Awa. Goronmasam. Eýeberçan, hany bir käte çaý içeli. Ussa, köpet dağı dol seýslenni. Seýslenen aty çapyga ýörmesen har bolar. Anha öňümizde ulu bayramçylyk bar. Şu bayramçylykda çapyga ýördi. Gatga boljak. Näme diýsen eteýiz? Usta berde eliň çek diýipdirler. Köpet dağı saňa nanlyk. Indi Batyrjan watan ullugundan gelýänçe şol atyň lezzet hem bilen agraýam sen bilen. Sag bolsa. Ana şoň üçinem sen gaýrat et eýer. Sen ol Enverjana tanýan. Ana şonu minnirsek tüs ýerine düşer. Bu oglan ihlasly oglan. Oňa anan taň moraty. Bolýa. Men maslaga dedelip ýörüýte gelsin. Sag bol, taňyr ýap. Inni bolsa baran. Men o gaýra kuwy palara baryp malaryny seredip bereň. Men şoňa gyssanýan. Ruhsat berseň men turaýyn. Ruhsatdyr eýerdi. Netip bolsa görüşür. Bu jylawan bejerip çık oglanlardan iýerin. Ya, yer bolýa, sag bolsa. Hanna sag otur. Bolýa, taňyr ýap. Bilýär ýalkyn. Owad Muradov. Men ýoldaş şeytan. Sen öz ustaatlygyny geçen gedek ýörüýte maksatly topar bilen gelende görkezipdiň. Anhanny guşganaty seýslemek saňa bagly. Aty iýimlemek, arassalamak, münüş geçirmek düzgünlerini elbetde özüň gowulýansyň. Gutçeýli ýoldaş şeytan. Ýöne onnodan düzgüni, ýörüýte wagtlary kesgitlenenler. Şonu okap tanış bolgun. Bor ýoldaş şeytan. Ha, Etker Owad Muradov. Atly gullugy öwrenşäňmi? Gutçeýli ýoldaş maýor. Senden tama ullur. Inni sen bu guşganaty ihlas bilen çapyga taýynlaber. Netip bolsan gamyny güýzki at çapşyga oşar. Ihlasyň netijesini bolsa çapylardaky ýeňişler bilen kesgitler. Ýülden märuza döň ýoldaş maýor. Ýüzden ýoldaş maýor. Çapyga diňe çapywalar gatnaşýarmy ýa-da eskerler gatnaşýarmy? Elbette çapyktuwarlarym gatnaşy, eskerlerim gatnaşýar. Ýoldaş maýor, eger mümkin bolsa çapyga menem gatnaşaýyn. Han ilki sen gullugy öwrenş. Öz başarmagyny görkezip. Onsoň netip bolsa urfadalar.
Bor yollaşmayor. Yollaş leytenant. Dinleyen yollaşmayor. Yorhani beylek atları da seredeli. Ana uşuğan atım. Netip bolsa sen bilen bakım at çapşığına da qatnaşar. Ay kaka asırgılla araka eğri bermeli elekenin. İyilin yana yüz gurruna jahav. Got deden mol. Sen ho giňrek bolayarlar ilçilikdir da ýaşul adam aýplaşyp durmadylar. Wah kaka arzanyň arzysy bolmaz diýipdirler. Täzesinler pulnumy almadyň oň. Oň ýalakdan 2 sedip almady, 2 sedip. Oglum, ýaşyly balyk biler, balyk bilmede halyk biler diýipdirler. İyilin ýanyna gurruna jämşin. Gaýşy eýle, eýlesi beýle. Görsüň aharmaly ýahaw şonu. Kaka, Ece, bu uşluk. Ece, men bagtly kaka, hormatly prezidentimin garaşlyk toýmada biziň ulgamyň işgärlerine 12 gatly 44 ogly jaý berdi. Sowgut etdi. Şonuň birem maňa nesip etdi. Oho, kutlu bolsun oğlum. Hani keyvani gelin, oğlum. Gidelim de adı birzi olup täze jaýy duýup çörek goýup gaýdalyn. Ýörün kaka, ýörün. Haňa da nesip etsin. Ýörün oğlum, ýör. Yine de Mehran illeşler bayramçılık münasibeti geçirilen at çapşa başlanıyor. At Murat Adil'den geçirilen bugünkü bayramçılık at çapşa münasibetli hormatly prezidentimizi yurdumuzun ehli halkını tüysüroktan kutlayar. Elbette Mehran illeşler bayramçılık münasibetli geçirilen bugünkü at çapşana yaş aktarın gençemedi dürlü ağırlıktan yarısına koşulurlar. Şeyler çapşayı görmeye veren dümdörçü tanıştılar. Orada değişti bedevlerimi de onu pövet filan yine diyorlar. Yine de yaş bedevler yuvaş-yuvaştan çapılıyorlar orada çıkılıyorlar. Üçüncü yerdeki yaş oluşuyor, yaş hakkında çapılıyorlar. Çıktı konuştukta yerdeki bir yanı bozulu atı, bunun teydi geyiver amanlılık, çaptıları geliyor, yavruyor. Ýölerim galy. Ýöne derdim hukman bermek tapam köpetdi. Bilen de kynçymy ýaşlara gatnaşar. Indi men watan ullugyna ankyny biler. Ýetip bolsa aýlawlarda sen bilen ulu bayram. Gör yanlarda kuşağına, gör gorumluk ministerleri devişli. Onun çapsuvari yetker yegit Batır Ömürmüradı. Yine dinleşim riyali mehman gillikler. Bugün-bugünle, toygununla, acayip günle, kerimli Türk'ün toprağını çocuk eşitleyen değiştik gedevlerle toy bayramlarının hakiki veremeyi. Olur, göz ağrılarına gidip eyatleşimi ararlar. Elbette. Vah, men şu wagt şu yarışda köpet dağım üstüne olsadım, bu fırsatı näçeler arzu etdim. Muňa seresine heyem bir ilkinji çapyda öz atymyň garşysyna görüşmeli diýsene. Ýani ýok. Köpet dağım gadamyň bat bolsun. Ýöre bakaly. Olar ýol düşýärler. Ene de budak ýoly kültürler, aşlanatlar tomurjynyň ömrüni geçip galýar. Elbette, ýen-tek açara howurmay bar. Şoňçyny atynda oturup gelýär çaklarlar. Öz ustatyklaryny, ýerlerliklerini görkezýärler. Elbette, atdy aýak boldy, özü diýim bolmaz diýerler. Ine diýimler tomurjyny öz arasyna gidip oruç alyp barýar. Beýişli bedewlerimiz öz dinamiklerini toy üçin ereke görkezýärler. Ine diýimleşip ýaly häzir atlar bir toplumrak ýagdaýda ýöle ýylandan saýlar. Soňky metrlerde bolsa, olaryň eýrän orunlary görneki ýitmede göre diýimler tomurjyny kerimli Türkmen toprağının değişti bedevleri uzak doğru kültürler kariyarlar. Uzak doğru tarafını demine dartıp kariyan atlar oldu. Göz ağrının akit görüşü hatta dartınlı yazaya getiriyerler. İyileşim real mehran iyileşler kuşağını kılıp köpeklerin ağrını giti uğraşı devam ediyor. Kuşağını çap kariyan etkiliyor. Neyin duyguları baştan geçiriyerken. Göz ağrını giti uğraşı alıp kariyan köpek dağmıyada kuşağını diýen dartynlyk bordoklar elbette kuşlar bilen däretleşen kuşanypdyr köpekler jan köýürleriň şatlyk şowgunyň artmagyna sebäp bolýar. Diýler onu edip Näetmeli? Jylyw goý bermeli ýa diýen köpek dagy bermeli.
etýär. Ine olar aradyna ýyty görüş. Ekvan halkımıza ve Türkmenistan vatanımıza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin belirli terkerde başlığına ve pağı olacakluğuna davarali kadem edýär. Bağışla köpet dağım. Esker katam bardır. Mukaddesler. Men hükman yeňmeli. Anlıca metrlerle uşanat ine de birleşimlerine havalaymışlar. Ben de hana dördüncü olup uşanat gelmeyi başlayan. Bugün aydan etlerler. Ine bizim uşanat diyen acayip videoyu duygu toygununlar göz yenlemlerini görkünde başardı. O şeyle videonun tarihi güneşli diyarımızda hakikaten görmedim. Elbette yahvanileşler. Beremli Türk motorlarını götürüp gösteriyen acayip videolarını bizim her bir toy bayramlarının hakiki bedevi şeyle videoları yetiştiriyen asla. Berekella dost. İhlas edenin bildir ya. Sağ ol. Mutlu bolsun. Arman köpet dağıyla aydı. Men zulağı öňüräk goýberip durun. Gollarımın dağınatı. Men algırlaçım. Jigerim, sırdaşım. Köpet dağım. Meni bağışla. Enverjan. Batır. Köpet dağın hakikiyetdir. Batır, hakiki vatan söýüjigi ekin. At Türkmenin uçor ganatydyr oglum. Mehriban arkadağımızın belleýişi ýaly at maratdyr. Gayrat et oglum. Batyrjan, an gel oglum. Aytdy öleme. Hani gel oğlum. Kutlayan oglum. Kesünden kemal tap. Berekella oğlum. Hani yörün yigitler onunla. Bayraklamızı alalım. Yörün gidelim. Bayramımızı alalım. Yörün. Yörün bakalım. Hani yörün. Yörün. Gıydım. Hovacı. Kitap okavatyrmyň. Hova. Balam. Sen ýüzüň sarkla näme bolýar saňa? Ýok eçe gowunyň edirle. Şu okawatyran hekayam gaty gyzykly eken. Halis wakaň içine girip gidäýipdir. Bolýar gıydım. Maňa siziň sark ýüzüňizi görmeli etmesinne Allahjan. Gıydım. Kakaň ýene bir sora diýdi. O gudaçlygy gelýänlere gıydymyz razymyka? Ýa-da Ece. He balam. Kakamam, senem. Gülşat kimeden guwanjymyz ahyry. Siz näme isleseňiz şolan bar ece. Çünki siz bizi ýalňyş ýola urukdurmarsyňyz. Şoň üçinem kakam aýdaýym. Siz razy bolsaňyz, menem razy. Wah. Borda bala. Dur! Sağa! Topar! Dönelim! Yoldaş polkovnik, yürütü maksatı Topar'ın şahsi düzümü sizin buyruğunuz boyunca nizama durduruluyor. Hataat verýär Kapitan Amanov. Salam yoldaş askerler. Salam yoldaş Bargoy. Erkin. Erkin. Etkere Özmuradov. Men. Atardan çık. Bar. Yoldaş askerler. Hemmemiz bilýär. Etkere Özmuradov wagtlaýyn atly gulluga geçirdik. Etkere Özmuradov ol ýerde de özüniň gaýdusuzlygy, erjerligi, ugur tapıcılığı bilen harbulluğu devam etdi. Galy berse de atly gulluğumyza ul üstünlükler getirdi. Üstünlük watan goragçylaryny buýsandyrýar, gowandyrýar. Biz seni gazanyň ýeňişiň bilen gutlaýar. Sağ olun yoldaş polkovnik. Berekella askerler. Etkere Özmuradov. Men. Nizama geçin. Bar. Yoldaş mayor.
Eskerlen üstünde ulan kutlayan. Yollaşmayar. Toparınız bilen gün tertibine göre hareket ediverin. Topar gönelin. Erkin. Erkin. Berekella Esker Olmuradov. Sen bu üstünlükler kazanmak bile bizim anamız dolu ödedim. Yigitler, ertir merkez serkerdeler öyünne toy davarı geçirilýär. Şol davara bizim ayratin maksatlı toparmazdan hükman katlaşmalıdır. Mıň bolsa ayratin sebäbi var. Oň sebäbini ertir görürsüňiz. Harbi bölümün serkerdesinin buyruğu. Türkmenistan'ın gorunluk kuvatını puutlandırmak. Söğüşün tayarlığını yokolandırmak maksadı bilen. Geçirilen meydan okul türölüşünü tapaplanıp şahsi görevli görkeden aşağıdaki ağların harbi kulukçuları sıyılamalı. Kiçi Serjant harbi adını yapmalı. Garaşsyz Baky tarap watanmyda, näsirban halkymyda, Türkmenistan hormatly prezidentina, Türkmenistan ýararly güýçleriniň belen terkerde başlygyna gullyk edýär. Erkin. Kiçi Serjant Olmuradov. Men. Öňüzden gyssaly hat geldi. Okan öwreniň maňa habar berin. Gorkudyň meni kaka. Salam oglum Batyr. Saga man gullyk etip ýörmüň. Oglum boşluk. Ağaňa da täze jaý berildi. Bidedir şolara barýar. Senin bu habar bilen begenlere ýerlidik. Ýene de bir hoş habar biziň maşgalamyda garaşsylyk bayramçylygy münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawratyny hormatly myhman hökümine gatnaşmak üçin çakylyk geldi. Inni hoş habar bolsa, ejeň dowam eder. Olum sen üçin begenç habar bolar diýip umyd edýär. Ejazat. Körpe godym Batyrjan. Saga man gullyk etip ýörmüň. Ýerden begen ýandyr, buýsan ýandyr. Ene kalbynyň perdendine söýgüsi egsilmezdir. Oglum meňe taňa aýtjak habarym. Sen radyçylyk bermeň bilen biz kakan gullukdaşynyň gyýdyna godaşlyk etdik. Onun son kakanyň hanny näçe gündür gelilligimiň suratyny oglumyza ugrat diýip halis günüme goýmady. Belki gelilligimiz seňem göwnüňe ýarar diýip umyd edýär. Bukçada bolsa surat bardyr.
Hurra!